Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýowşan Anurwan. Bugün 2016-njy ýylyň 28-nji ýanwar hepdeniň pensiýe güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onun başynda Ortiýetiň neft tutugynyň ýolbaşçylarynyň we energiýa resmiýetleriniň Saudi Arabistany hemde OPEC neft karteli bilen geçirecek gepleşikleri barada maglumat berer. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Aşgabatda türkmen ýolbaşçylary bilen duşup iki taraplaryň gatnaşyklary berkitmegiň maslahatyny edýär. Lavrowyň aýtmagyna görä Ortiýet Türkmenistany, Awganistan bilen Günorta serhetlerini goramagy, kömek bermäge taýýar bolupdyr. Belarusyň ýygy prezidenti geçen ýyl Türkmenistan bilen Belarusyň arasynda sowda gatnaşyklarynyň keselmeginden alada bildirýär. Bular barada taýýarlan maglumatlarymyzy dinlärsiňiz. İslam döwleti jeňçi topar Awganistan radio gepleşikleriniň gerimini ýeňeldýär. Radio Daesh öň diňe poştu dilinde gepleşik berýärdi. Indi başga dillerde de gepleşik berip başlady. Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň geçen ýyl 45 000 çemeti meden çäre geçirenini gaýdylýar. Bu çäreler barada Aşgabatly ýazy bilen söhbetdeşligimizi dinlärsiňiz. Mektep okulçylarynyň getirilýän siyasi çärelere gatnaşmagy bir wagtda azallygyny. Habarlar günlüğümizin esasy bölümine geçmeden günün sagadyň täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Günorta günlatar Pakistana uğralan hüjümde 4 sany polisiýa ofiseri öldürildi. Olaryň ikisi wakanyň bolan ýerine aradan çykdy. İkisi bolsa hastahanada yaralaryndan jan berdi. Polisiýa yaragly adamlaryň 28-nji ýanwarda küwetdi. Bulujistan welaýatynyň paýtagtyny ýollar, motorly ýarkalar polisiýa ofisierlerini oka tutanlyklaryny aýdýar. Hüjümçiler gaçyp gutulupdyr, emma olaryň gözlegi dowam etdirilýär. Bu hüjümyň jogapkärçiligini Pakistanyň Taliban guramasy öz synalypdyr. Qazaqstanyň gelýän habarlarda Dikuçor hadisasynda 5 adamyň şol sahana alınıp barlayan bäwegin aradan çykanyny gaýdylýar. Tengri News Kaza websaytynyň maglumatyna görä, halat etiş topar 28-nji ýanwarda ýerden Günorta günüňor Almaty sewtinde Dikuçoryň garynlaryny tapypdyr. Dikuçor bir gün odal ýiten eken, hadisanyň sebäbi anyk däl. Kırgızstanyň ýokary derejeli resmiýetiniň tanqyçysy jerime tölemeli üçin ýurtdan gaçdy. Uran Botabekowyň garyndaşlary 27-nji ýanwarda onuň ýurtdan çykmaly bolanyny sebäbi Bişkek şäher suwunyň oňa töhmet üçin salynan jerime barada karar güýjünde galdyranlygyny aýtdylar. Kırgız prezidentiniň geňeşçisi Ikramjan Ilmiýanow geçen ýyl Botabekowy suwda berdi. Ol ony 2017-nji ýylyň aprelinde Bişkekdäki habar gurulugy bilen söhbetdeşlikde özüni maskaralamakda we mertebesini degmekde aýplaýar. Botabekow söhbetdeşlikde Ilmiýanowyň Bişkekdäki uly çapkananyň hususlaşdyrylmagynyň arkasynda bolanyny, onuň bir ýerden şahsy peýda gözlänligini aýdypdyr. Bişkek suwdy geçen ýylyň awgustynda Botabekow günäl tapdy we onuň $23.700 jerime tölemegini buyurdy. Botabekow bu kararyň syýasy matlaplydygyny aýdýar. Onuň häzirki bolýan ýeri anyk däl. Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar dinleýärsiňiz. Halkara pul fondugy bütün dünýä banky Azerbaýjanyň neft bahasynyň arzanlamagy sebäpli dören kynçylyklaryndan çykmagy kömek bermegi maslahatlaşýar. Halkara pul fondunyň topary 28-nji ýanwardan 4-nji fevralyçenli aralykda Azer häkimetleriniň talap esasyny faktlar seljermek, öwrenmek missiýasynda bolýar diýip Halkara pul fondunyň sözçüsi aýtdy. Financial Times gazetesi 28-nji ýanwarda Halkara pul fondu bilen bütün dünýä bankynyň Azerbaýjana gysgaly 4 milliard dollarlyk karz paketini bermeginiň mümkinligini habar berdi. Emma Halkara pul fondu we bütün dünýä bankynyň resmiýetleri bu habary ret etdiler. Täzgistanyň prezidenti Emomali Rahman öz gyzyny prezident administrasiýasynyň başlygy wezipesine berdi. Bunyň häkimeti öz maşgalaglarynyň eline jemlemek üçin soňky eden göçümleriniň biridir. Oda Rahmanyň prezident administrasiýasynyň başlyklygyna bellenenligi 27-nji ýanwarda elan edildi. Rahmanyň 7 gyzy bolup 38 ýaşyndaky oda 2014-nji ýylyň maýyndan bäri daşary işler ministriniň birinji ornwasary bolup işleýärdi. Ol 2004-2006-njy ýyllarda Birleşen Ştatlarda bilim almanyndan öň Täzik Döwlet Uniwersitetini tamamlapdyr. Onuň kakasy Täjikistana 92-nji ýyldan bäri ýolbaşçylyk edýär.
Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guraması şu hepdäniň başynda polisiýanyň Belarusda jurnalistlere hüjüm etmegini ýazgardy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Medwada datlygy boýunça wekili Dunya Miyatoviç 27 ýanwarda beýanat çap edip Minsk häkimetlerini Pavel Dobrovolskyň howpsuzlygyny üpjün etmäge çagyrdy. Tutbay habar websaytynyň jurnalisti Dobrovolsky 25 ýanwarda Minskde sud binasynyň içindäki protest barada material taýýarlaýarka polisiýa tarapyndan urulyp ýenjildi. Soňra tutsak edildi we şol sud tarapyndan bolgaklykda we polisiýa gulak asmanlykda aýplanyp jerime tölemeli edildi. Hormatly dinleýijiler, siz gün eferde günüň sagadyň habarlaryny dinlediňiz. Olar bilen sizi ýokşuna nurwan tanıştyrdy. Bir gepleşiklerimiz dowam etdirýär, tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Orsiýetiň Transneft kompaniýasynyň başlygy Nikolay Tokaryowyň sözlerine görä, Orsiýetiň neft puwdugynyň ýolbaşçylary we energiýa resmiýleri neft bagasynyň ýokarlanmagy üçin şu hepde Saudi Arabistany we OPEC neft karteli bilen gepleşik geçirmek barada alalaşyga gelipdir. Bu temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Orsiýetiň neft kompaniýalary we energiýa resmiýleri Saudi Arabistany we neft guramasy OPEC bilen dünýäde neftiň bahasyny saklamak üçin neft önümçiligini çäklendirmek barada gepleşik geçirmek kararyna şu hepde geldiler diýip Orsiýetiň neft monopolisti 27 ýanwarda aýtdy. Transneft kompaniýasynyň ýolbaşçysy Nikolay Tokaryew OPEC guramasynyň we oňa girmeýän etaty neft öndüriji ýurt bolan Orsiýetiň arasynda geçirilmegi mümkin gepleşikleriň neftiň bahasynyň 5% çemeti ýokarlanmagyna ýardam berip biljekdigini bellädi. Orsiýetiň etaty neft öndüriji kompaniýalarynyň ýene biri Lukoil Orsiýetiň gepleşiklere başlamalydygyny şu hepdäniň başynda aýtdy. Tokaryewiň sözlerine görä neft kompaniýalarynyň we hökümet resmiýetleriniň 26 ýanwarda Moskwada geçiren duşuşunda neftiň bahasyny saklamak üçin OPEC bilen gepleşikler zerur diýilen netije gelinipdir. Esasy inisiatiwa elbetde biziň Saudi Arabistanly partnýorlarymyza degişli. Olar gepleşiklerde esasydyr. Bu bolsa ilki başda olar bilen gepleşilmelidigini aňladýar diýip Tokaryew bellädi. Şeýle-de neft kompaniýalarynyň Moskwadaky duşuşunda Orsiýetde neft önümçiliginiň mukdaryny azaltmak meselesi hem maslahat edildi. Maslahatda neft ýataklaryndaky işleriň gyş paslanda doňdurulanlygy sebäpli önümçiligi diňe tumusda çäklendirmegi mümkindigi ma'lum edildi. Orsiýetiň energiýa ministrliginiň wekili maslahatda OPEC bilen gepleşikleri geçirmek meselesiniň ara alınıp maslahat edilenligini Reuters agentligine tasdiklady. Ýokary hili çeýik neftiň bir bareliniň bahasy 2014-nji ýylky 115 derejesinden $30 çenli pete gaçdy. Bu ýagdaý neft öndürüjiler üçin dürli kynçylyklary döretdi. Orsiýetde neftiň bahasynyň pete gaçmagy gün bataryň Moskwa garşy ykdysady sanksiýalar bilen bilelikde ýurduň ykdysadyetiniň çökmegine getirdi we döwlet girdijileriniň mukdaryny azaltdy. OPEC ýagny nefti eksport edýän ýurtlaryň guramasynyň neftiň bahasynyň pete gaçmagyndan ejer çekýän agzalary şol sanda Venezuela gaz önümçiliginiň meşwerini çäklendirmek arkaly neftiň bahasyny saklamak isleýärler we Orsiýetiň bu çäre goşulmagy üçin basyş edýärler. Emma Orsiýetiň resmiýetleri geçmişde bu edime garşy çykyş edipdiler we munyň neftiň bazarynda dören ýagdaýa garşy durmak boýunça netijeliligine şüphe bildiripdiler. Orsiýetiň neft önümçiliginiň meşweri dekabr aýynda postsovet döwründäki iň ýokary derejesine ýetip günde 10,8 million barele barabar boldy. Bu meşwer Saudi Arabistanyň neft önümçiligine deňeçer. Saudi Arabistany günde 10 million barel neft öndürýär. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gödel dinlediňiz. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Aşgabatda Rus ilçikanasynyň täze binasynyň açylyşyna gatnaşdy. Türkmen kärdeşi Reşit Meredow prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen gepleşik geçirdi. Habarlarda aýdylmagyna görä Lavrov türkmen ýolbaşçylaryna Owgan şerketiniň gora goýunça Moskwanyň kömegi taýýardygyny ýatladypdyr. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär.
Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistana edýän 2 günlük saparynyň dowamynda Moskwanyň Merkezi Aziýanyň ýapyk we awtoritar ýurdu bilen has ýakyn gatnaşyk alyp barmagy uly isleg bildirýänligini ma'lum etdi. Lavrov prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen 28-nji ýanwarda geçiren duşugynda ýurtlaryň howpsuzlyk, neşe gaçakçylygynyň we guramaçylykly jinaýatçylygynyň öňüni böwetlemek meseleleri boýunça hyzmatdaşlyga gyzyklanma bildirýänligini bellidi. Lavrov ýurtlaryň Daşary işler ministrlikleriniň arasynda 2006-njy ýyl üçin baglaşyljak hyzmatdaşlyk programmasynyň esasy meselelerini ählisini şolsanda iki taraplyň aragatnaşygy Merkezi Aziýanyň we golaýdaky regionlaryň problemalaryny öz içine alýanlygyny habar berdi. Lavrowyň aýtmagyna görä Orsiýet Türkmenistany Awganistan bilen Günorta serhetlerini goramagy kömek bermäge taýýar bolupdyr. Emma Aşgabatda edil häzir şeýle ýardym gerek däl diýip Lavrov belledi. Lavrov Orsiýetiň we Türkmenistanyň regional howpsuzlygy güwä geçmek üçin goranmak hem howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny ösdürmegi planlaşdyrýanlygyny aýtdy. Bizde Daşary işler ministrlikleri, howpsuzlyk güýçleri we howpsuzlyk geňeşleri tarapyndan berza edilmeli ýöriteleşdirilen plan bar. Ol howplar wagtynda netijeli hyzmatdaşlyk etmäge we öňüni almaga mümkinçilik berer diýip Interfax agentligi Lavrowy setirleýär. Sergey Lavrowyň Aşgabatda saparynyň öňü tirasynda Orsiýet Türkmenistany strategik partner hökmünde garaýanlygyny ma'lum edipdi. Saparyň dowamynda Awganistandaky ýagdaýyň şeýlede ýakyn gündorda halkara terrorizme garşy görüş we Ukrainadaky krizis bilen bagly meseleleriň aralyp maslahat ediljekdigini Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili Mariya Zakharowa 22-nji ýanwarda aýdypdy. Awganistanyň Türkmenistan bilen 1700 kilometrden gowrak umumy serhediniň golaýyndaky demirgazyk etraplarynda soňky ýylyň dowamynda ýaragly toporlaryň hüjümleriniň güýçlenmeginiň Türkmenistanyň we tutuş Merkezi Aziýa regionunyň howpsuzlygyna wöküm salmagy bilen bagly aladalanmalar güýçlenýär. Habar berilişine görä Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 28-nji ýanwarda Sergey Lavrov bilen duşugynda iki taraplyň gatnaşyklar üçin köp we gowy mümkinçilikleriň bardygyny belläpdir. Media maglumatlaryna görä türkmen lideri hususan da tranzit koridoryny ösdürmegiň uly potensialy eýedigini belläp, öz wagtynda iki ýurduň arasynda tranzit transport koridoryny döretmek ideýasynyň öňe sürülenligini ýatladyp, häzirki wagtda parom gatnawynyň bardygyny aýdypdyr. Berdimuhammedow üstesine biz ähli gämelerimizi Astrahany regionunda bejerýäris diýip belläpdir. Türkmenistanyň prezidenti ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara komissiýasynyň geçen ýylky maslahatynyň ýurtlaryň özara harit dolanşygynyň ösmegine getirenligini aýtdy we hyzmatdaşlygyň ösen uğurlarynyň arasynda dokma senagat guruluşy gowy hojalygy we nebet puwdagyny agzady. Gurbanguly Berdimuhammedow Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'i Türkmenistana sapar etmäge çagyryp, biz Orsiýetiň prezidentine öz çakylygymyzy gaýtalarys diýip belledi. Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrowyň Türkmenistana 27-nji 28-nji ýanwarda edýän saparlarynyň öňü tirasynda Orsiýet Türkmenistandan gaz satyn almak boýunça şertnamasyny doly ýatyrýanlygyny eglan etdi. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk korrumpirlenen we syýasy hemraýat azatlyklaryny, adam hukuklaryny iň gödek depileýän ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar diýip halkara uramalarynyň ýaňy ýakynda çap eden hatawatlarynda bellendi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijilerin Rus türkmen gatnaşyklarynyň Belarus türkmen gatnaşyklaryna geçeliň. Belarus Türkmenistanyň öňkü Sowet giňişliginde gowy gatnaşan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Ýöne soňky döwürde Belarus resmiýetleri bu iki ýurduň arasyndaky söwdanyň möçberiniň tas 2 saat azalmagyndan alada bildirdiler. Şonuň bilen bir wagtda bu adalyşyň anyk sebäpleri hem aýdylmaýar. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Belarus bilen Türkmenistanyň arasyndaky söwdanyň möçberi öňküsünden 2 sepete gaçdy diýip Belarusyň Milli Assambleýasynyň Respublikan Geňeşiniň başlygy Mikhail Mesnikoviç aýdýar. Bu barada Belarusyň Belta web saýtynda habar berilýär. Mesnikoviç ähli şertleriň syýasy derejede ulalaşylandygyna garamazdan Türkmenistan bilen Belarusyň arasyndaky söwdanyň möçberiniň pete gaçandygyny belläp, bu ýagdaý hiç bir tanqyda tap getirmeýär. Bu ýerde kynçylyklary tutaryk edilmegiň geregi ýok.
bu iş hiç mahalam ansat bolmanny. Vice-premier Anatoliy Kalinin ikimiz prezidenti käbir ýolbaşçylaryň edýän işleriniň derejesiniň pesdigini habar bermek isledik diýdi diýilip, gürüňi edilen Belarus web-saytynyň 26-njy ýanwarda çap eden maglumatynda aýdylýar. Gepin gerdişine göre belläsek Türkmenistan bilen Belarusyň arasynda dürli uğurlar boýunça şol sanda sport we syýahatçylyk, ilmi tehnologi hyzmatdaşlyklar barada dokumentleriň bir näçesine gol goýulypdy. 2013-nji ýylyň 11-nji noýabrynda Aşgabatda geçirilen ýokary derejeli Türkmen-Belarus gepleşikleriniň dowamında döwletara hyzmatdaşlyk boýunça ençeme ylalaşyga gol çekildi. Şol ylalaşyklar Türkmenistan bilen Belarusyň arasynda 2014-nji 2015-nji ýyllar boýunça amala aşyryljak hyzmatdaşlyklary öz içine alýar. Sişenbe günü Minskde geçirilen ýygnakda Belarusyň vice-premieri Anatoliy Kalinin Belarusdan Türkmenistana eksport edilen haritlaryň möçöriniň pete gaçandygyny, emma hödürlenýän hyzmatlaryň möçöriniň bolsa 44 göterim artandygyny aýtdy. Ol 2015-nji ýylda Belarusdan Türkmenistana bahasy 193,5 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan haritlaryň eksport edilendigini we dürli hyzmatlaryň hödürlenendigini sözüniň üstüne goşdy. Bu görkeziji 2014-nji ýylda 256 milyon Amerikan dollaryna barabar bolupdy. Türkmenistanda manadyň hümmetiniň gaçmagy we uglewodorodlaryň ýagny neft gazynyň bahasynyň aşaklamagy netijesinde ykdysady ýagdaýlaryň yaramadlaşmagy Belarusyň bu ýurda eksport edýän haritlarynyň möçöriniň adalmagyny aklap bilmez diýip Kalinin belleýär. Şol bir wagtyň özünde de ol Belekprom konserniniň Türkmenistana edýän eksportynyň möçörini 1,16 hisse artdyrandygyny aýdyp, onuň işine gowy baha berdi. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä Liwa vilayetinde gurulýan Kali zawody, ýagny dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kompleks Türkmenistan bilen Belarusyň bilelikde durmuşa geçirýän iň uly proýektidir. Bu Kali dökün önümlerini öndürmek boýunça obyektin guruluşyny 2009-njy ýylda başlanypdy. Belarusdan Türkmenistana eksport edilen haritlaryň arasynda ýük uloglary, ýörüýte maksatlar üçin ulanýan uloglar, ýol guruluşy üçin niýetlenen tehnika, garlykdaky Kali zawody üçin materiallar hemde owa hojalyk önümleri ýaly haritlar bar. Hormatly dinleýijiler, Kärdeşim Sähranyň Türkmen Belarus gatnaşyklary baradaky maglumatyny dinlediňiz. Gepleşiklerimizi Owgan temasy bilen dowam etdirýäris. Islam döwleti jeňçi toparynyň Owganstana radio gepleşikleriniň gerimini giňeldýäni aýdylýar. Ma'lum bolýaly, Islam döwleti jeňçi topary odal esasan sosial ulgamlar köp bolanýana çalym edýärdi. Jeňçi toparyň radio gepleşikleri barada kawulla kawarçymyz Saýmerdan uly Murady ýörüýte maglumat taýýarlady. Indi şol maglumaty bilelikde dinläliň hormatly dinleýijiler. İslam Döwleti atly topar gündogor Awganistanda ipim tolkunda radio arkaly gepleşik berip gelýär. Bu radio gepleşiginde halk Awgan hökümetine hemem regionda yerleşen böлеки ýurtlaryň hökümetine garşy güreşe çagyrylýar. Radio daýyş öň diňe poştu dilinde gepleşik berýärdi. Indi başga dillerde de gepleşik berip başlady. Radio gepleşiginde fars dilinde gurrun edilýär. İslam Döwleti atly toparyň Horasan atly bölüm bilen halkyň hyzmatdaşlyk etmeligi aýdylýar. ابو مسلم خراسانی هستم در خدمت شما در برنامه پیام خلافت اسلامی ولایت خراسان. امید است برنامه‌های رادیو İslam Döwleti atly toparyň Awganistanda boy görkezenine kanwat bolan ýok. Şoňa garamazdan bu topar Awganistanda gün saýyn güýçlenýär. Hususan hem gündogor Awganistanda daýyşyň tapyna goşulýanlaryň sanynyň köpdigini yerli resmiler aýdýar. Awganistanyň Goranmak ministerliginiň sözçüsi Muhammed Ratmenişem daýyş radiosynyň gündogor Awganistanda gepleşik berýändigini tasdiklady. İslam Döwleti atly topar tarapyndan berilýän radio gepleşiginiň öňüni almak başartmandygyny ol ma'lum etdi. Çünki daýyş toparynyň radiosy Pakistanyň serhet ýakasyna golay regionda öz gepleşigini efire berýär. Serhediň 0 nuktasynda bolandan soň radio gepleşigini kesmek başartmaýar. İslam Döwleti atly toparyň Horasan bölümi dürli dilde radio gepleşigini bermäge başlady. Daýyşyň radio gepleşiginiň stansiýasyny ýok etmek üçin birleşen halkara güýçlerinden hem kömek soradyk diýip Ratmeniş aýtdy. نشرات رادیویی که گروه داعش به نشرات می‌پردازند یا در نقاط صفری است. İslam Döwleti atly toparynyň berýän radio gepleşiginiň togtadylandygyny Ningarhar welaýatynyň resmiler öň aýdypdy.
Ýöne daşyň berýän radio gepleşiginiň dowam edýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Sözçiniň aýdysyça, Gündogor Awganystanda Islam döwleti atly toparyna garşy üstünlikli harby operasiýa geçirilipdir. Daşa garşy harby çäre dowam edýär. Islam döwleti atly toparyň onlarça militany ýok edildi. عملیات ما در پیروزمندانه به پیش رفته و حال هم ادامه دارد. گروپ داعش İslam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň aglabasy daşary ýurtlardyr. Daeş toparynyň jeňçileriniň köpüsi Özbegistanlydyr. Jeňçileriň arasynda Uýgur militanlaryň bar dep Awganystanyň Gorunmak ministrliginiň sözçüsi aýdýar. زیادتر از یها ازبک ها، ایغور ها همراه هستند. در ولسوالی اچین و پیچیراگام Awganystanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Qays Hasanyň aýdyşyna garanda Islam döwleti atly topar din adyny ýalňyş ulanýar. Bu topar daşardan desteklenýär. Resmiler Daeşiň radio gepleşigini biz ýatyrdyk diýdi. Emma henezem Daeş tarapyndan radio gepleşigi berilýär. Daeş öz radio gepleşigini öňküden has güýçlendirdi. Awgan hökümeti onuň öňüni almak üçin alada etmeýär dip deputat aýtdy. نشرات میکنه سوء استفاده از نام اسلام از نام دین میکنه مردم را جذب کنه و مردم تشویق کنه بر خاطر صفوف خود. Gündogor Awganystanda Islam döwleti atly toparyň militanlaryny Birleşen Halkara güýçleriniň harby uçaklary ençemegedek bomba zarbasyny urdy. Onlarça militan helak boldy. Şeýle bolsa-da Awganystanda Islam döwleti atly toparyň barha güýçlenýändigini bilermenler aýdýar. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň Demirgazyk Awganystanda hem yerleşendigi habar berilýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistan median çäreler almy konferensiýalary dawaraly ýygnaklar ýurdu hökmünde giňden tanalýar. Geçen ýyl bolsa bu ýurdun Diňe ministrliginiň, Medeniýet ministrliginiň 45.000 wasarykly median çäre geçirenligi habar berildi. Şol wagtda halkara hukuk toparlarynyň Türkmenistan barada hasabatlaryny adamlaryň mejbur çärelerde kyn ýagdaýlara düşýänligi tanqytlanýar. Kardeşim Muhammed Tahir, Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň geçirýän çäreleri barada, ol çärelere okuwçylaryň, çağalaryň gatnaşdyrlyşy barada Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetdeşligi bilelikde dinläliň hormatly dinleýijiler. Aman Murat Medeniýet ministrligine şu ministrligiň çäginde geçen ýyl 45.000 golay medeni çäreniň geçirilenligini aýtdy. Şol çäreleri nähili gözüne getirmek mümkin? Nähili çäreler gözüňde tutulýar? Ve işlerlik bir ýagdaý ýüze çykdy. Şol uly dawara bilen bellemeklik däwe hada urly garaşdyrlyk ýyllarynda meselem ol tapawdyk ýurdun garaşdyrlyk günün bilen bagly ýagurmasa haýsam bolsa ýaşaýşy, ýaşamak üçin ýylaty tawsyrlýarmy. Şu ýagdaýlaryň hemmesi Tokman ulu derecede, devlet derecesindeki bayramçılığı uğurlup verilen geçiliyor. Öğren şu bayramçılıklarında esasi ağrami, metni okuwçylarynyň, talip ýaşlaryň gerdenine düşýär. Ama da arada gurun edipdik mesela adamlaryň çäreleri çekilmegi azaldy, köpeldi diýen gurunlar çykypdy endi. Ol önidem öňküsýal dowam edýärmi? Adamlaryň geçirilen çärelere gatnaşmagy ýylyň başynda hem de ortalarına çelli bir wada azally aýtdy, mektep okuwçylarynyň geçirilen siyasi çärelere gatnaşmagy bir wada azally ýöne bugun dowam etmedi. Ýene de öňküsýaly täzeden dikelli. Meselem ýurdun garaşdyrlyk bayramynda mektep okuwçylaryna bir wada maşklara bayramçylyga görülen haýarlyk çärelerine gatnaşmak hazırlanan bolsa tiýara şo ýatyrly kreptik şolurşuna dowam eder öýdüp ýöne haýtdy beýle bolmady ýene de öňkünçülük. Ama dagyndy hökümetiň bu çärelerden gözüňde tutýan maksady näme?
Bir yerde gözüne tutulayan maksat devlet siyasetini mahavatlandırmak hem de ilatın özünün yaşayış durmuş şertinden juda razıydığını, şonun üçin mıdamı toy bayramsalın yurtda devam edýärligini görkezmek diyorum, o bölü bilene yurdun öz rayetlerini şeylerini baktiyar biz da unutturmuştu yaşayasız diyen anam kemale getirmek. Kalı verse de yurdun daşın näkiler dedine Türkmenistan'a baktiyarlık devam ediyor. Her gün toy, her gün tomaşa diyen düşüncani kemale getirmek için aydırlıya yönü biz bir zaten bellemeli. Biz Gunnogor yurdu. Gunnogor'da olsa Aňyrdan gelýän däplere, dana paýhaslara göre toy bayramı, şahir wagty köpelen ýurt, gereginden akmaz köp bayram şagalan edýän ýurt, bir tämil ýurt ýa-da oňat ýurt tasaplanmaýa. Men näçe ýadyňda bir kana halk pähmini ýa-da halk bereýin. Dinamyza däle Gunno bayram, Gunno toy. Ine şu wagtlar halkymyz toy bayramyny gowurýar ýöne gereginden aşa toy bayram, gereginden aşa köpelen bagşy, ýazgy, şahir bir oňatdurmuşy aňlatmaýa. Ama madagyndy hökümetiň nukdaý nazaryndan sersek ýa-da şoňa gatnaşýan ilatyň nukdaý nazaryndan sersek, gözüňde tutulýan maksat hasyl bolýarmy? Geçirilen çärelerden. Eger yürüdülen siyasetin, şu siyasetin göz başında dururların nukdaý nazaryndan sersek, belki de olar özleri radyň geçirilmegi gözüňde tutýan maksatlarynyň hasyl bolýarlygyny özlerinin yürüdüyen siyasetlerinin juda halka goloyduğunu belki kalpынан bolsa da vardır. Yani halkın nukdaý nazaryndan seretsen, şu çärelere iyi liderli çekilýän raýatlaryň nukdaý nazaryndan seretsen, o çäreler öz maksadyna ýetenok bolar, adamlarda ertire bolan röwşennamy döreden gaýtan lap keşligi şol bir gaýtalan turlan bir-birinin ekta şoğulları görýärler, adamlarda şeýlinden gören okşamaklarına yetip bilen okşaýarlar. Bolýa hamamladagy beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Sağ olun, iýişiniz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň geçirilýän köpçülikliň çäreleri baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu çäreler barada siz näme pikir edýäňiz? Bu arada Azatlyk radiosynyň web saýtyna öz pikirlerinizi galyryp bilersiňiz. Şu ýerde Azatlyk radiosynyň web saýtynda sosial ulgamlardaky sahypalaryny çap edilýän makalar, söhbetler barada okuwçylarymyzyň pikirleriniň hem käbir bilen tanıştırmagy makul bilýär. Mysal üçin Halkara Aýdyňlyk Guramasy täze hasabatynda Türkmenistana korrupsiýa boýunça dünýäniň 168 ýurdunyň içinde 154-nji orny berdi. Bu makala barada pikir galyran okuwçylarymyzyň biri Aran atly okuwçymyz şeýle diýär: korrupsiýa adalatlylygy ýok edýär. Bahalaryň ýokurlanmagyny, ogurlanýan desgalaryň hiliniň peselmegine getirýär. Umuman döwleti dolandyrýan idaralara olan anamy ýok edýär. Şonuň üçin korrupsiýany hökman ýok etmeli ýa-da gaty seýrek duş gelýän görnüşe getirmeli. Şu meselede bizinkiden emerwet korrupsiýada bolup doly arassalanan ýurtlar Gunnogorda da, Gunwatarda da bar, meseleniň çözgüdi bar. Emma bir ýerde isle gerek diýip Aran atly okuwçymyz öz pikirini galyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň söhbetlerine goşulmagy, öz pikirleriňizi aýtmagy çagyrýarys. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen Habarlar günnüligi programmamynyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Gepleşiklerimizi sağlar kesme habarlar ýazgydaky gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýär. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler. Yanıp köyse bak gel